Magtymguly Pyragy gelse gerekdir. Gardaşlar, gün-günden beter bolupdyr. Ýyl-ýyldan betgatlar gelse gerekdir. Hamr içen-u, zyna kylan jahanda belli meşhur bolup dursa gerekdir. Musulman gardaşlar, dönmäň bu ýoldan. Geçersiz syratdan inçedir gyldan. Deçjal geler diýrler birnäçe ýyldan, Äleme bir gowga salsa gerekdir. Gözi birdir, gara geýmiş kaddyna. Garyp ýanar haramynyň oduna. Şam şerifu, Rumy, Mekge, Medinä musulmanlar gaçyp dolsa gerekdir. Isa, Mäti gelse, adyldyr, datdyr. Ýajuj-mäjuj gelse, zulum haýhatdyr. Gulagy ýer südrär, bir ýowuz zatdyr. Kap dagyn deşip, gelse gerekdir. Galam titrär ýetimleriň zaryndan. Joşgun geçer aşyklaryň serinden. Gök öwrülip, daglar sarsar ýerinden. Ysrafyl suruny çalsa gerekdir. Derýalar gurarlar, suwlar çekiler. Aý-gün hem tutular, ýyldyz döküler. Beýik daglar erär, ýer-gök ýykylar, Ýalňyz Möwlam özi galsa gerekdir. Ajal gelse, bende hany-manydan, El üzer il-günden, şirin janyndan, Allanyň emrinden, Hak permanyndan Ezraýyl öz janyn alsa gerekdir. Hakdan gaýry janly-jandar galynmaz. Ysrafyl jan tabşyr, suram çalynmaz. 40 gün ýagmyr ýagar, ýer-gök bilinmez, Ýaňadan gögerip galsa gerekdir. Bir byragy hülle bile bezärler. Altyn, kümüş, gyzyl, ýaşyl düzerler. Dört perişde dirilibän gezerler. Muhammet gabryna gelse gerekdir. Seda çykar perişdäniň perinden. Lepbeý diýip turup geler ýerinden. Gabyr ýarylar, gum döküler serinden. Waý, ymmatym diýip galsa gerekdir. Köňül gaýga düşer magşar gamyndan. Hany ymmatym diýip sorar eminden. Başyn seždä goýar, galmaz zeminden. Gal diýip Hakdan ylham bolsa gerekdir. Ysrafyl suruny alar goluna. Gözün diker Kadyr Hakyň ýoluna. Çygyr seda çeker sagy-soluna. Jümle jandar jana gelse gerekdir. Asgyryşyp-asgyryşyp görden çykarlar. Turarlar, asmana gözün dikerler. Boýur gonşup degre daşa bakarlar, 40 gün haýran bolup dursa gerekdir. Görerler, gurt-guşlar gaçmaz ýanyndan, Derýalar gyzdyryp gelmiş şanyndan, Her kimse öz söwdüginiň ýanyndan Bile hemdem bolup gopsa gerekdir. Zybanyýa melekler gürzüni tutmuş, Terezi gurulmyş, gün nury gitmiş, At beren Byrag müner, don yhsan etmiş. Dony hülle bolup gelse gerekdir. Beýik diwan gurlar, bir iş düzüler. Gün ýüzi çöwrüler, älem gyzylar. Beýniň çugur-çugur gaýnap syzylar. Beren nanyň saýa bolsa gerekdir. Fyrgun, Haman, Şeddat, niçe kapyrlar, Ölüpdik diýip, haýran bolup durarlar. Bizi kim direltdi diýip sorarlar, Mükmin gullar jogap berse gerekdir. Şatlyklary gaýgy bile dep bolar. Ot çakylar, gowgalar köp bolar. Ahyrynda 120 sap bolar, on iki guruh edip sürse gerekdir. Bir guruhy hyndyr bolup gezerler, bir guruhy maýmyn bolup azarlar. Bir guruhy kör, ker bolup gezerler, etmişi alnyna gelse gerekdir. Kimsäniň teninde ot-ýalyn oýnar. Kimsäniň agzynda gan eriň gaýnar, Amalsyz mollalar dillerin çeýnär, Ony Rebbim şeýle kylsa gerekdir. Kimse ot tammany jöwrener öter, Kimsi mes bolup ýykylar ýatar, Kimsäniň aýagy alnynda biter, Başy bilen ýüwrük gelse gerekdir. On gat gyzgyn düşek düşer ornuna. Nowhageriň başy düşer burnuna, Dili süýner, düşer, ýeter garnyna, Amalyna çolaşyp galsa gerekdir. Mükmün perman bolar, kapyr iç egser. Ner bugra bilekli ýylanlar towsar, Halaýyk aglaşar, permanda ýekser. Muhammet tuguny gursa gerekdir. Gorky düşer pygamberler janyna. Ogul gelmez atasynyň ýanyna. Muhammet başlaýyp mizan düýbüne ýaşyl alam gurup dursa gerekdir. Gujaklar oglum diýip Adam pygamber. Ybrahym Halyl diýr, Eý ýa Biribar. Musa, Isa aýdar Ýaradan Jepbar, Her kim özün diläp alsa gerekdir. Niçe pygamberler dogasy makbul, Ne sagyny tanyr, ne soluny ol. Başyn açyp aglar Muhammet Resul, Waý ymmatym diýip dursa gerekdir. Halaýyklar sylmaz gözde ýaşyny, Tanyşar soraşmaz kowum gardaşyny. Meýdanda gurulan mizan başyny Ysrapyl tutuban dursa gerekdir. Kapyry bezärler ataş donuna, Sürerler elterler dowzah ýanyna. Palanly gatyr dek bolup şanyna Bugra boýun möýler soksa gerekdir. Haraý diýr, ýetişmez kimse haraýy. Eşek dek aňňyryp doldyr saraýy. Iýmişi zäherdir, içgisi awy. Ebedi zyndanda galsa gerekdir. Indi geldik, mükmin gullar nädermiş? Haýsy işe, haýsy ýola gidermiş? Muhammet hatyryna ýalkaw edermiş. Bilmeýenler muny bilse gerekdir. Mükmin gullar geçip giderler ýol dek, Kimi ýyldyrym dek, kimisi ýel dek. Kimi ýüwrük at dek, kimisi sil dek, kimi uçar guş dek geçse gerekdir. 3000 ýyllyk ýoldur, müňi çykyşdan, bir müňi henwardyr, müňi inişden, garadyr gijeden, ýiti gylyçdan, kim gije-gündizde geçse gerekdir. Kim on günde geçer, kimi bir aýda, Kimi gulan ýaňly kyşgyr saraýda. Kim bir ýylda geçer, kimi 40 aýda, Soňy 5000 ýylda ötse gerekdir. Munça müň ýyl ganlar ýyglap geçensoň, Syrat köprüsinden aňry geçensoň, Köwser sakysyndan şerap içensoň, Ýigit goja bir ýaşa gelse gerekdir. Ýigitler ýaşyl täç goýar başynda. Ýusup jemalynda Isa ýaşynda. Dawudyň ornunda 30 bäşinde her kim öz söwdügin alsa gerekdir. 70 hülle geýip tagta gonarlar. Zeberjet uýanyna byrag münerler. Iýerler, içerler, seýran kylarlar, Ölmez-ýitmez jawudan galsa gerekdir. 70 hüýr gyz Düşek düşer astyna. 70 hüýr gol gowşur durar kastyna, Tuba agaç saýa salar üstüne. Hakyň jemalyny görse gerekdir. Dünýe, bu dünýe diýr ýatan serhoşlar. Ynanmaýan kapyr bolar gardaşlar. Magtymguly aýdar, Geler bu işler kyýamat gün gullar görse gerekdir.